Aziya Futbol Konfederasyasının Çağırış Ligasynyň final duşugy hünärmenleriň, tälimçileriň üns merkezinde boldy. Awraýly bayraq ugrundaky ýarşda ýerleşdirmediň hemde Kambodjaly futbolçularyň çekeleşikli duşugy oýunyň gyzykly häsiýetini öpçünetdi. Oýun toporlar üçin ören feretaplylygy talap etdi. Şunlukly nazardan ilkinji minutlar duşugyň çekeleşikli boljakdygyny aşkar etdi. Ýeňse bolan onam futbolçularyň her bir pursady netijeli peýdalanmagyna bolan ihlasy artdyrdy. Oýunyň umumy sağlaşygy taraplaryň teýjenmegini şertlendirdi. Taraplaryň ikisi üçin hem amatly pursatlar ýeterlik bolýany olaryň hemmesini peýdalanmak futbolçulary başartmady. Oýun mabatdaky mümkinçilik biziň futbolçularymyza üstünlüge bolan öz bolşy ynamy öğretdi. Şeýlelikde oýunyň esasy wagtynyň ikinji ýarmyny ýerleşdirmesi tapawutlanmagy başardy. Hatta 59-njy minutda ýerleşimi Saparov tapawutlanyp arkada toporny öňe çykarmagy başardy. Şundan soň oýun hatam çekeleşikli häsiýete eýe boldy. Şeýlelikde garşydaş topor 82-nji minutda oýuny deňlemek başardy. Şeýlelik bilen oýunyň esasy wagty tamamlandy. Soňra oýun goşmaça berilen wagtda dowam etdi. Goşmaça berilen wagtyň ahyrky pursatlaryna ýerleşimi Anna Durdyýewiň tapawutlanmagy bilen arkada topory ýene bir gezek öňe saýlandy. Şeýlelikde 112-nji minutda ýerleşimiň tapawutlanmagy bilen garşydaş toporyň derwezesine girdilen top oýunyň ykbalyny kesgitledi. Şunlukda arkada şäheriniň ady bir arkada topory sanly ýeňçileriň üstüne ýene de bir ýeňç bilen dolduryp taryhyň altyn sahypasyna öz adyny ýazmagy başardy. Arkada toporynyň bu ýeňsi diňe bir futbolçularyň däl eýsem ähli ýerleşdirmediň futbol jankoýerleriniň saatlygyna saatlyk goşdy. Final duşugyny ýerleşdirmediň Kambodjanyň toporyny garşy gadanan ýeňsi arkada toporyny Aziya Futbol Konfederasyasynyn ilkinji gezek geçiren Çağırış Ligasynyň kubogyny almagy üpçünetdi. Şeýlelikde ýerleşdirmediň topory çempion diýen ada munasip bolurlar. Oýunyň umumy netijesine görä ýerleşmedi Anna Durdyýew iň ökde oýunçy saýlandy. Soňra dawraly ýagdaýda ýerleşdirmede baýraklar hemde kubok gowşurly. Arkada topornyň futbolçularynyň halkara parakatçylyk we ynanşmak ýylynda halkara derejesinde gadanan nobatdaky ýeňsi bu ýsonçly wakadyr. Bu üstünlük gahrman arkadagymyzyň başyny başlan sport ulgamynaky özgörtmeleri bilen berk baglydyr. Arkada şäheriniň durly ulgamlarynyň gadanýan üstünlüklerine dowamly häsiýet maksusdyr. Belen sepkitleri eýelemekde arkada toporun munasip goşandyny goşdy. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň binýadyny berkden guran sport özgörtmeleri esasynda hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda sporty köpçülikliň beden terbiýany ösdürmekdäki başlangyşlary netijesinde arkada toporynyň halkara ýarşyndaky ýeňsiniň çuň manysy bardyr. Belen sepkidiň eýelenmegi arkada topory üçin halkara derejesinde uly üstünlikleri ynamly badalgadyr. Ma'lum bolşýaly gahrman arkadagymyzyň sport ulgamynaky görüllüsi arkada futbol toporyny belen sepkitleri eýelemäge ruhlandyrýar.